Wagt durmuşda gazanman soğup bilýän zatymyz. Bir aýdypdy, mugtsadyň hiçem gadyr bolmaz. Ýene haçanda sagadyň dilleri wagtyň az galanyny aýdanna biz hemme zatymyzy bermäne taýyn bolýar. Şol döwrüne mugut berilen zadyň, mugut berilen wagtyň galanjasyny saklamak üçin. Resul. Berkel. Sagadyň näçe bolandan habaryň barmy? Biraz zerur işlem bardy. Şo zeruri işleňi bilen bilsek gowy bolardy. Biziň hiç zatdan habarymyz ýoga. Sen näde näme işläp bersiň? Ýok. Ejeme SMS ýazdym. Barmadym. Baran nälerle? Ejeň sen alad edip derman maryny içe. Bilýäňmi şonu? On zordan köşeşdirip şu at ýatyrdym ödüm. Oglum, gep berdi sen giçgenliýänliňde däl. Sen näde näme işläp berýäňden habarymyz ýok. İşleýänmi? İşle. Gice gelmäni işle. Ýöne bize bir habar ede. Bäh. Biz sana naharyň bardyr. Ödüňi içersiň. Akçylykdan agardaklar eýleki topar, bärdäkler beýleki topar ýarşýarlar. Şowa ýaray. O çağırıpsyň. Geldiňmi? Bir çatrak öz adyma jaýym bolsa, aýratyn ýaşap başlasam da. Öz adyňa jaýyň bolany ne peýda? Daňmyle gidýäň, giýjäň ýar gelen bolýaň. Bir aşyk peýdaň ýoga. Aýaýda birden aşyk gerek bolsa özüň alyp çykarsyň da. Aýawy. Şoňa samsykurly diýseň şonuň arýaň sen başga näme? Näme gürleşmemeň bilen. Men seni bu tak çağırmadım, sen meni çağırdın. Ey Resul. Şu hojalygy şu öý meni ekläp ber. Ejemi, kakamy, doganlamy şu maşgalany dollugyny meni ekleýän. Bilýäňmi? Ey sözüm gutarym. Aýrylyň menden. Ağama değme. Hawleli. Näme oldu? Ýok. Ýok, men barjaktym, ýöne ahladalarim işlemadi, ýoksa barjaktym. Ýok. Ýok, wagtym bar. Bir çymyt garaşlaýly.
Haw eje. Aw, saltraga da eje. Aw onun. Eje saltraga da onun. Bolya, boraja. Boraja. Alo. Yok, Leyli durayda. Bar. Soňrak jaňa dern. Soňrak jaňa dern. Näme üçin eliň anyň ok? Eşden nälerin işdedim. İş bolup telefonuny açmaýan sen. Bara, Öçürüp goýma işledim elini. diýýän Jaňmy aha. almaly bilýärmi? Biziň jaňmyzy almaly. Biziňkiden Ýuwaş, wajyp ýuwaş, zat ýuwaş. ýok. Oňşular we adamlar wa. Ýörüň, öýde gurlaşar. Resul. Bir saltrak öz adyma jaýym bolsa, aýratyn ýaşap başladym da. Näme bolýar? Ejeň sen ala dedim. Derman baryn içe. Jigimjan, sen kelläňde nämeler bolup ýör? Eje saltrak aýda onun. İş bolup telefonuny açmaýan sen. Öçürüp goýma elini. Jaňmy almaly bilýärmi? Biziň jaňmyzy almaly. Biziňkiden wajyp zat ýok. Biziňkiden wajyp zat ýok. Aýrylyň menden. Mahluk ýal bolup görmedi. Özüňe geleýin. Mahluk ýaly bolup ýör. Mahluk ýaly bolup ýörme. Bir saltrak öz adyma jaýym bolsa, aýratyn ýaşap başladym da. Ýok, ağam,
öňi içeride işläp görmedim. Ýöne uzagundan bir öwrenip zat edip işläp giderlemen ama. Owa. Ne? Aýdy bera. Ha, bolýa. Başla. Gom hemedat. Owa, gowy. Sere sap bolun. Sana duşanın märi hemme zat gitdigiçe gowlaşyp bar ya. Ýoş-ýoşdan ýana gowlaşýar. Şolar ýalyrak. Menem ödüm sen ýanynda gataw diýen. Biraz soğuda ya. Adrak tavrat häzir gelýär. Kim gelýär? Tiz kömek gelýär. Tezkama kafede ne işledin? Yok. Sen kafede däl. Bajeryň agny ýykylyp galyň. Bajeryň agny ýykylyp galyň. Hawa. Yan kaydan salyma geleýin. Hawa. Tizrak geleýin-de. Alo. Beret Muhammedcan. Sen balnitsa barda ejeň ýanyna bol. Näme där derman gerek bolsa, alıştyr. Owa. Menem gişik bararyn. Herne Resul önüne gele etdi Allah'can.
Netip bolsa. Ejeň ýeke goýma oglum. Bar oglum. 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 Oglum sen alad etme. Sen alad etmeler. Sen maňa düşünýärmi, Resuljan? Sen komada boldun. Hudaýa şükür sen özüň öldüň. Resuljan. Ha? Ejeň alad etme. Sen rahatlanmaly. Ejeň ýanyna agyňma. Lukman! Lukman! Gereň diýe beriňiz. Oglum özünden geldi. Benim aydın ağam. Akaymanın aydın kolay edersin. Beyinecek korma ağam. Wagt. Az däl. Ýöne wagt kän däl eken.